Salam hormatly Türkmenistanlar. Men şuun öz adımdan size hem sizin hem mäňiň halkyň adından Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýüzlenýär. Bol dünkü bolan hadisa bir Lewak vilayetinde, Seydi şäherde de, ýa-ni Türkmenawat şäherde de. Bol aňyrda ölüm ýitemem bar. Ol ağaçlar döwülip, jaýlar ýykylyp, jaýlaryň üstündäki bir uçakları uçup näçe adam aňyrda helak bolupdyr. Emma döwlet tarapyndan ýekeje de edilýän zat ýok. Sinediň wideolary, adamlar bir-birine kömek. Hani hökümet? Hani bir skor pomoş? Hani polisiýa? Näme üçin millet öz aladaty bilen galmaly boldy? Näme üçin hani hökümet tarapdan hani gollaw? Gurbanuly Berdimuhammedow, nädip sen öz halkyňy şuňalyk ýaly dep taşlay bilýän? Mukaddes Ramadan aýynda hey musulmana gelişýän häsiýetmi? Sen bu edýän işiň. Seýdide 3 adam ölüpdir, ölü çykypdyr. Bir ýanky Türkmenawatda 10 adamdanken 5 çağa ýitipdir, tapylanagam şindem. Seret bu adamlaryň guzap bolup ýörşüni, bular bu ol bir topur uçan şifrlaryň arasyna bolup ýörşüni bir sin etsen, ol sen halkyňa, halkyň garamatyny sen boýnalyň dämi? Sen o köşkünde ýaşap, bulardan habar tutasyň gelenap. Han sen häkimliň, han sen nökörliň, näme üçin olar gelenap, näme üçin millet öz başyna galmaly boldy? 5 sanyk çağa ýitipdir diýerler. Hey sen ýüregiňi degenakmy şol mesele? Sen özüň bir musulman çağasymy? Edýän işiň näme? Hani aňyrdan, ol aňyrda arada boýnuzyna bolan işden soň kömek etdiýli bolýan, olara wara bir milyon manat bol 200 manat täze puldan $10 paýlan bolupsyň. Şomu kömegiň sen? Ol jaýlar düzeçek bolsa bolmana ona $1000, $10.000 çeýne pul gerek. Şu bizen millet edýän kömegiň. Sen häzirki ýagdaýda bir ölenlere, ýitenlere, olara nähili möçberde bolmana $10.000'dan, $15.000'dan pul ber. Olaň sadakasy bar, beýlekisi bar. Jaýlar düzetmeli millete ber puly. O $1000 değil, ber bir 5-10 $1000'dan ber her maşgala. Adamda gark bolup ýörler aňyrda farap, bir ýanky Uralka diýä, Kirpiçka diýä, ýanky Türkmenawatda. Dänewde halkyňdan habaryň barmy sen? Sen nirede gezip ýörsiň? Ya Hudaý ýollarda palow ýyp ýörsiňmi? Halkyňa seret, boýnalyňmy? Halkyň bilen mol sen. Garamaty sen boýnuňdadyr, düşnüklümi? Güýjüň ýetenakmy? Onu bassyr eden bolup ýörmesen. Yüzlen sen. OON var, OBSE var, Europarlament var, Amerika var, Rusiýet var. Yüzlen daşyndaky hökümletler var. Goňşulaň var, Kazakistan, Özbekistan. Ol aýyp däl awur oňala köpçülikde pul ver millete, pul millet özü görjek. Ola bir mesele. Ýanky sen bir ýanky ol ölüm ýitimli meselede. Ola birinji mesele. Ikinji mesele bu aňyrdaky bir Türkmenistanyň wekilhanasynyň öňündäki bolup ýören ýagdaýdan habaryň barmy sen? Adamlarla millet ýöneligi diýen ony. O näme üçin Özbekistanyň ýanky wekilhanasyna, Äzerbaýjanyň wekilhanasyna gelip pasportlaryny uzatyp bilýän millet, apy türkmen näme? Türkmeniň bulardan nämesi pesmişin? Sen oňala kanun barmyşyn, hökümetiň içine üýtgöt kanuny. Üýtgöt bilýäňdämi? Gerek bolsa 2 sıraň ýerine 3 sıra oturup bilýänmi? Konstitusiýany üýtgödüp bilýänmi? Üýtgöt kanunyny. Düşnükmi? Ol aňryk bara bol turist bolup gidipdir de işleýär. İşler de dagy nämesin olar? Sen iş berdiňmi millete? Millet nämeden eklenmeli? Şu meseleni çöz, pasportlaryny yerine uzatsyn. Sen etmeli işiň şol. Halkyň garamatyny boýnuňa aldyňmy? Düzet şu meseleni. Utun mukaddes aý, Ramadan aýyna sen halkyň görüp ýören güzaplygy bütün dünýä belli. Bütün dünýä seredip dur bu bolup ýören zatlary. On bilmedik siren bolup ýörsiň sen. Sen aňyrda häkimlen gelin agam.
Aňyrdan Aşgabatdan häzir bara karar gelýänçe garaşýarlar. Hanys korupmamış görýärmiş o taýda. Han sen polisiýa. Hani armiya, nirde hani koşun nirde, ne hem için kömek eder? Hani berilýän pul ver millete, onu bukup görme. Dağın garnaşynyň arasynda beytir paylaşyp. Ber pulu millete, ine gerekli yer var. Sadaka berýän bolsaň, edýän bolsaň, ine gerekli yer. Allah Taala sana göz görkö diýe. Tur yerinden, halkyň bilen bol. Turdo yerinden, köşkünden çykdy, halkyň bilen bol. Millete kömek et. Düşünükli mi? Halkın hakkı var. Narod imeyit prava.